Selam mehribanlarım. Ana habez aydym.com'da aprel ayının iň köp dinlenen aydym we iň köp görülen klipini ençeme aydymly kliplaryň arasyna birinji ýere eýe bolduk. Men muňa diýsem begenýän we iň köp sag bolsun size aýdýan. Nesip bolsa albomumyň başy birinji orna eýe boldy. Inniki dowamlar hem şolar ýaly birinji orna eýe bolar diýen umytda. Eğer nesip bolsa albomu ikinci klipini siz için hödürleyen. Bu aydymda birinji yer alanım üçün Viva Amor Production'a da sağ bolsunmaýdyan. Şeýle de men bilen deňlikde azap çeken gyýlara, oglanlara, tansçylara, Selim Hayrstyle, Viva Amor Production ähli oglanlaryna öz sağ bolsunmaýdyan hansyrdan lewatlara köýneklerini tüp beren üçün. Ona näme nesip bolsa ertir ikinci aydymy. En stories materialyny ertirki paylaşak aydymy, ýagny albomyň ikinji aydymyna podcast geçip, ýagny surat paylaşak klipden. Akşam TikTok video paylaşaryn, ondan soň sizden gelýän atmetkeler garaşaryn we ertiriň dowamyny nesip bolsa siz bilen tutuş klip paylaşmagy net edýär. Onu näme? En stories